Bir gürrüň bar wada musulman dogan. Biz türkmen ili doga etdirmäne höwes. Doga etdirmeden bir güýçli zat bar, doga almaly. Doga almaklyk doga etdirmeden güýçli. Bir mysal berýär-de, inerde kim? Şu mikrofon görýäň-a? Şuň ol gün şahy gyryldy. Ondan sonra geldi, müň düýbi gyryldy. O men bardym molla ýanyna. Dost şuny dogrulap ber. Şuny şeýle bir däli aňan ýaly daňdy. Men şuny her görenimde molla ýaly doga etýän şuny. Molla ýaly bir haýyr iş etdi. Şo maňa doga etdirýändi şo. Emma doga et diýme, doga et diýende, ýani doga etýän, doga etýän o-da doga etýär saňa. Irat ýok ki munda. Emma asyl doga etdirmekde doga almaklyk. Ýani bir iş etmeklik ki saryp saňa doga özi etsin. Gije gündüz doga etsin. Nälekä şu wagt anna arada bar. Gel anakam bir garyp musulmanyň ýagşy harap bolupdyr. Sen ene-ataň haýryna şoňa birden ýagşy alyp berseň. Şu her açanda baglanda saňa doga edermi etmezmi şu? Içi jany bilen doga eder. O gije görümde buz ýazak suw içende Ýa Allah falanyň ene-atasyny bagyşlawor diýip şeýdem. Onam şu suratda nöwede beter haşiýe gitmäli. Şefaat pyýasaň set derse sabyt zat. Kyýamat gün beriljek zat. Bärde telebi dua etmeklik munda muşkil ýok. Indi wede ahyry ýok. Evveli sure Mu'min, sure Gafyrda diýilýär. Şoň başynda Allah Taala biz doga etdirmäne wäsa baba maňa saňa doga edilip dur şu wagt. Kim doga etýär onda? Hamele arş Allanyň we yahmilu arşa rabbike fawqahum yawma izin samaniye. Sekiz güruh, sekiz sepba perişdelerden tamam şolar doga edip durlar. Kime? Ellezine yahmilunel arşe ve men havlehu yusebbihune bihamdi rabbihim ve yu'minune bih ve yestagfirune lillezine amenu. Şu hamele arş tamam imanly adamlara doga edip durlar. Pes näme etmeli? Çyndan imanly boljak bolmaly. Ve yestagfirune lillezine amenu. Bir dogalar şu Rabbena wesi'te kulle şeý'in rahmeten we ilma fagfir lillezine tabu wettebe'u sebileke wekihim azabel jahim. Bagyşla bolýarlar şolaryň günälerini, imanly adamlaryň günälerini, toba eden adamlaryň günälerini we şolary jähennemiň azabyndan nejat bereweri. Bu özüňe doga. Ene-ataňa doga etdirjekmi? Ýene şu hamile ýaş doga edip durlar. Rabbena wedhilhum jennati adnilleti wa'adtahum. Bir. We men salaha min abaihim atalaňa doga etýär. We azwajihim zenalaryňa doga edip dur. He? Ýani doga maňa saňa zol bolupdy. Waqimus seýýat. Ýaly şular telekeçilikden, dünýäň muşkulatyndan, ahyretiň muşkulatyndan saklaweri. O da musulman dogan wede maňa saňa doga edilip dur şu wagt. Kim doga etýär? Hamile ýaş doga etýär. Tamam ölen adamlar biziň bolup beren ýagdaýymyz gawy bolsa, maňa saňa doga edip durlar. Şuňa zähmet çekmeli, dogry boljak bolmaly. Gawy boljak bolmaly. Doga aljak bolmaly, ola doga etdi ki. Ne? Doga aljak bolmaly. Doga şamil boljak bolmaly. Tezkirül Awliýada Hazreti Faruk Azam radıyallahu anh bilen Siddik Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sifarişine görä gelýärler Ýemene Oweýs Kareýn rahmetullahi aleyhi görmäne. O Tezkirül Awliýada gelen gürrüň. Odam Oweýs Kareýn rahmetullahi aleyhi diýipdirler, sen bize doga et. Hazreti Faruk Azam bilen Hazreti Siddik. O näme diýipdir? Men her namazymda Allahumma gfir lil mu'minine wal mu'minat wal muslimine wal muslimat. Ya Allah imanly mu'min erkekleri, mu'min zenanalary, mu'mine zenanlary, musulman erkekleri, muslime zenanalary bagyşla diýip men doga etýän. Her güne 5 wagt men namaz doga etýän. Sen şoňa şamil bolsaň bolduň, ýoham men dogamda aýlajak diýipdir diýýär. Indi şoň aýdan kefi da, ýoham doga et diýen aýby ýok. Doga aldyran, doga et diýip aýdan aýby ýok. Ýöne asyl doga al etdirjek bolmaly. Doga almadan doga etdirmek üçin musulman doga.